Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Hormatly musulman doganlar, bilişimiz ýaly ýaqyn wagtdan Qurban bayramy ýetip gelýär. Bu dersimizde Qurban etjek her bir musulmanyň Qurbanlyk barada bilmeli zatlaryny ýatlap geçersin. Birinci mesele Qurban bayramyna canly qurban etmekliň hökmü näme? Qurban bayram günlerini canly qurban etmek oturumly we ýagdaý bolan her musulmana wajipdir. Oturumly diýenimiz ýolagçy bolmayan kişi. Eger bir kişi ýolagçy bolsa ýa-da garip bolsa, ýagdaý bolmasa, ol kişilere qurbanlyk etmek wajip däldir. Emma oturumly bolsa we ýagdaý bolsa, ol kişi qurbanlykda canly qurban etmeklik wajipdir. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Ahmet'te İbn Mace'de gelen hadisinde "Men kana lehu sa'atun ve lem yudhhi fela yaqrabanna musallana." Kimin ýagdaý bolup qurbanlyk etmese, bizim namaz kılyan yerimize gelmesin diye. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ýagdaý bolup qurbanlyk etmeýänlere şu hadisinden näme diye käýinç berýär. Qurbanlyk musulman doganlar İbrahim aleyhisselamdan gelýän mühim ibadetlaryň biridir. Bu İslamyň dinimiz, İslamyň şygarlarynyň biridir. Şonuň üçin ýagdaý bolan her bir musulman şol ibadeti berja etmäge gaýrat etmelidir. İkinci mesele musulman doganlar haýsy canlılardan qurbanlyk bolýar. Kur'an-ı Kerim'de Haş suresinin 34. ayetinin aýdylşy ýaly qurbanlyk ediljek hayvanlar behimetil en'amdan bolmalydyr. Ol hem kiçi canlılardan geçi we goýun jinsinden bolan mallar, uly mallardan düýe we sığır jinsinden bolan mallar. Bulardan başka canlılardan qurbanlyk bolmaýar. Towukdan, towşandan, keyikden, suğundan qurbanlyk bolmaýar. Qurbanlyk etmeň yerine qurbanlyk malynyň näçe etse köp puluny sadaka bersen qurbanlyň yerine geçmeýär. Üçüncü mesele qurbanlyk mallaryna bolmaly şertler. Birinci şerti qurbanlyk mallary şeriatyň görkezden ýaşyny dolduran bolmalydyr. Düýe 5 ýaşyny, sığır 2 ýaşyny, geçi 1 ýaşyny, goýun 6 aýyny dolduran bolmalydyr. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Sahih Muslim'de gelen hadisinde bu barada "La tezbahu illa musinnah illa en ya'sura aleykum fatezbahu ceza'atan min az-za'ni." Qurbanlyklary ýaşlaryna görä kesin, tapmasaňyz 6 aýyny tamamlan, tokluýuny hem qurban edip bilersiňiz diýe. İkinji şerti qurbanlyk mallarynyň kimsiz bolmaly. Kör bolsa, kesel bolsa, agsak bolsa, sünkü görünjek derejede hor bolsa, bu hili mallardan qurbanlyk etmek bolmaýar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu barada Ebu Davud'da gelen hadisinde diýär: "Arba'un la tejuzu fil azahi. El-awra'u bayyinun awaruha, vel maridatu bayyinun maraduha, vel arja'u bayyinun zal'uha, vel kasiru allati la tanqa." 4 canlydan qurbanlyk bolmaz. Gözüniň körlügi belli bolup duran bolsa, keselligi belli bolup duran bolsa, agsaklygy belli bolup duran bolsa we horlygy belli bolup duran bolsa, bu hili mallardan qurbanlyk bolmaz diýip aýdýar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Biçilen mallardan musulman doganlar qurbanlyk etmeklige ruhsat berilýär. İmam Ahmed'in hadis kitabynda habar berilýär ýaly Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hut özü iki sany biçilen goçy qurbanlyk edenligi aýdylýar. Qurbanlyk ediljek canlılaryň iň gowsy aýypsyz, kemsiz we semiz bolanydyr.
Dördüncü mesele, musulman dogonlar, bir gurbanlyk näçe kişä ýetýär? Kiçi mallardan bir kişä we maşgalasyna bir goýun ýa-da geçi yeterlidir. Bu barada Tirmizi'de ve İbn Mace'de gelen hadiste sahaba Ebu Eyyub el-Ansari'den radiyallahu anh'tan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem wagtynda gurbanlyk nähili diýip soraýarlar. Şonna Ebu Eyyub el-Ansari radiyallahu anh aýdýar, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem wagtynda bir kişi özü üçin we maşgalasy üçin bir goýun gurbanlyk ederdi, özleri ýerdiler we başgalaryny hem ýidirerdiler diýär. Düýe we sygyr ýaly mallarda 7de 1'i bir kişä we maşgalasyna ýeterlidir. 7de 1'i diýänimiziň sebäbi musulman doganlar, düýe we sygyr ýaly uly mallarda 7 kişi bolup şärik bolup bolýar. Ýani 7 kişi jemlenip näme? Gurbanlyk üçin düýe satyn alalyň ýa-da gurbanlyk üçin sygyr alalyň diýip 7 kişi şärik bolsa, 7 kişi bolup uly mallarda şärik bolup bolýar. 7 kişiden köp bolsa bolmaýar. Emma şärik boljak 7 kişiniň ählisiniň hem niyeti gurbanlyk bolmaly. 6 kişiniň niyeti gurbanlyk bolsa, bir kişiniň niyeti ýöne et üçin goşulýan bolsa, ol bolmaýar. 7'den az bolsa da bolýar sanlary. 4, 5, 3 bolup näme? Şärik bolup ulmal alsalar bolýar. Emma 7'den köp bolmaýar. Ulmallarda şärik bolmaklygyň delili musulman doganlar Sahih Muslim'de Jabir ibn Abdullah'dan rivayet edilýär. Radiyallahu anh sahaba aýdýar, Hudaybiye ýylyna Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bilen düýä 7 kişi we sygyra 7 kişi şärik bolup diýe gurbanlyk etdik diýe. Emma geçi we goýun ýaly kiçi mallarda şäriklik bolmaýar. Mysal üçin iki goňşy birleşip bir goýun alyp gurbanlyk edildiýseler, ol gurbanlyk bolmaýar. Etjek bolsa bir kişi bir goýun ýa-da bir geçi alyp özüne we maşgalasynyň adyndan gurbanlyk edip biler. Eger ona da ýagdaý ýetmeýän bolsa, onda oň boýundan näme? Gurbanlyk düşýär. 5-nji mesele, musulman doganlar gurbanlygy gurban etmegiň wagty. Bayram namazy kılınýan yerlerde gurbanlygyň wagty bayram namazy kılınandan soň başlaýar. Gurbanlygyň 3-nji güni gün batmagynyň öň ýanyna çyn dowam edýär. Şu ýerine ünsürim. Bayram namazy kılınýan yerlerde gurbanlygy gurban etmekliň wagty bayram namazy okulandan soň başlaýar. Egerde bir kişi gurbanlygyň 1-nji gününe gysanyp güneş dogandan gidip bayram namazy kılınmaka, okulmaka gidip janlysyny gurbanlyk etse, onun eden gurbanlyk hasaplanmaýar, adaty etnime üçin öldürilen janly ýalak bolýar. Şunu bilmeýänlere eşdireliň musulman doganlar. Köp kişi bilmän, ýer gözünden ataral diýip bayram namazy okulmaka daňatandan gurbanlygyň 1-nji güni gidip näme edýärler? Janlylaryny gurban edýärler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu barada Buhari'de gelen hadisinde diýär: "İnne awwala ma nabda'u bihi fi yawmina hâzâ en nusalliya, thumma narji'a fananhar. Men fa'alahu faqad asaba sunnatana." وَمَنْ ذَبَحَ قَبْلَ فَإِنَّمَا هُوَ لَحْمٌ قَدَّمَهُ لِأَهْلِهِ لَيْسَ مِنَ النُّسُكِ فِي شَيْءٍ. Gurbanlyk gününe ilkinji işimiz bayram namazyny kılmakdyr. Sonra gelers we gurbanlyklarymyzy gurban edersiz. Kim şeýle etse biziň sünnetimize göre amal edendir. Kim namazdan öň ünsürim, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadisi şol Buhari'de geçýär. Kim namazdan öň janlysyny gurban etse, onun janlysy maşgalasyna ekidýän adaty etinden waratdyr, gurbanlyk bilen baglanyşyk ýokdur diýär. Diýmek, gurbanlykda ilkinji etmeli işimiz bayram namazy kılınýan yerlerde bayram namazymyzy kılmaly, ondan soň gelip gurbanlyk mallarymyzy näme etmeli? Gurban etmeli. Eger bir kişiniň
yaşayan yerine bayram namazı kılınmayan bolsa, misal üçün kicicek ovalar ba, şol yerde mescit yok. Ya da çöl yerlerde kicicek ovalar var, ya olmasa çarvalar var göçüp konup yörün. Eger bir kişinin yaşayan yerine bayram namazı kılınmayan bolsa, ol kişilere Kurbanlığın birinci günü güneş dan atandan son, güneş değil dan atandan son kurbanlıklarını kurban etmekliğe ruhsat beriliye. İngolsu musulman doğanlar başarsan Kurbanlığın birinci günü vaqt taydan has qowsu has sogaplısı Kurbanlığın birinci günü kurban etmeli. Bolmasa ikinci gün, bolmasa da näme? Üçüncü gün. Altıncı mesele kurbanlık etjek kişinin saklanmalı zatları. Sahih Muslim hadis kitabında geliyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aydiya: "İza ra'aytum hilal zilhicceti ve arada ahadukum an yudhhiya felyumsik an şa'rihi ve azfarihi." Sizden biri kurbanlık etmeye niyetlense Zilhicce ayını görününden, yani Zilhicce ayı gireninden saçının ve dırnaklarının kesmesini niye. Yani bir maşgalada kurbanlık alacak kişi maşgala başı kurbanlık etmekliğe niyetleniyen bolsa Zilhicce ayı girmeka dırnağını başka ennamının tüylerini ayırıp arasalar pek olup durmalı. Ondan sonra Zilhicce ayı gireninden ta kurbanlığını kurban ediyençe bedeninden hiç bir tüy almalılar, dırnağını almalı değil. Bunun hem hikmeti ulamalar aydiya, şol vaqtname hacılar haçta olyalar, şolara menzemek diye. Şolara menzemek deyip aydiya. Çünkü olaram näme şol vaqt ennamının tüyünden, dırnağından almayalar. 7. mesele, musulman doğanlar kurbanlığın etini näme etmeli. Kurbanlığın etini musulman doğanlar kurbanlığın eyesi özü ip biler, sadaka verip biler, sowgat verip biler. Has qowsu üçe bölmek, bir bölüğünü maşgalası üçün alıp koymak, ikinci bölüğünü yakinleri bilen ziyafat etmek, üçüncü bölüğünü mätäşlere sadaka edip vermektir. İslese hemmesini sadaka edip verip biler, islese hemmesini özüne alıp kalıp biler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Bukhari'de gelen hadisinde iň kurbanlık canlının etibarıda, kurbanlığın etibarıda diye, iň idirin ve özünüz üçün alıp koyun diye. Müslim'de gelen hadisinde diye, iň özünüz üçün saklan ve sadaka berin deyip aydiya. Möhüm bellik musulman doğanlar kurbanlığın etini ve dersini satmak bolmaya. 8. mesele, kurbanlık kesecek kişinin bilmeli zatlarından yine bir topar musulman doğanlar başarsan öz kurbanlığını öz elin bilen kurbanlık etmeli. Damağını özün çalmalı ve damağın çalanda Bismillah, Allahu Ekber diýmeli. Bukhari ve Muslim'de gelen hadiste Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den şeyler rivayet ediliyor. Zahha Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bikebşeyn emlahayn akranayn zabahahuma biyedihi ve semma ve kebbere ve vada'a riclehu ala sifahihima. Sahabe Enes radıyallahu anh aydiya, Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem iki tane şahlı alaca koçu öz eli bilen ayağını hem näme olan bir tarafına boynunun yanına koyup diye Bismillah ve Allahu Ekber deyip diye öz eli bilen kurban etti diye. Demek musulman da onlar başarsan in qowsu öz eli bilen kurban etmek ve hükman Bismillah ve Allahu Ekber demek. Hükman şu näme diýmeli. Eger özün damak çalıp bilmeyen bolsan, qassaba kurbanlığını kestirjek bolsan, qassaba kurbanlığın etinden tölew hükmünü bermek bolmaya. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu hadiste qadağan ediyor. Qassaba kurbanlığın etinden tölew hükmünden bermek bolmaya, ayrı onun için pul tölemeli. Goýana bir bellemeli husus musulman doğanlar kurbanlık edilenine kurbanlık canlısını kösemeli del, bıçağı gözünün önüne çalmalı del, başka malın önüne damağını çalmalı del, eziyet etmeli del. Velhamdülillahi Rabbil alemin.